Maide suresi. Maide suresi Medine'de inen sürelerden bolup, ol 120 ayetden ibarettir. Sürede dini hükümler, anan çıgıtgat meseleleri baradaydılar. Ve ehli kitabın kıssaları beyan ediler. Sürenin 110. ve 114. ayetlerine, şagirdlerinin İsa peygamberi yüz tutup, Allah'dan özlerine asmandan bir supra indirmegini hayiş edendikleri hakkında haber verdiler. Şonun üçin bu süre Maide, yani supra deyilip ad verilipdir. Rahman ve Rahim bolan Allah'ın adı bilen. Ey iman getirenler! Siz ehli peymanlarınızda vefalı bolun. Size ihramlı vaktiniz av etmeye halal hataplamadığınızdan ve aşağıda okulacaklardan başka düye, sığır, koyun, geçi yağlı sağlayan malların etlerini yemek halal edildi. Takip Allah İslam adını hükmediyendir. Ey iman getirenler! Allah'ın haç vatı qadağan eden dağıtlarına, söveş haram edilen aya, Allah'ın yolunu Kabe'de kurban etme için iyi verilen ve tanıma için boyunlarına halkalar takılan kurbanlıklara, öllerinin perverdigarının fazlı keremini ve onun radilığını isteyip Beytül Haram'a, Kabe geleyenlere hediyet vermeyi halal hataplaman, bir hormatlık etmen. İhramdan çıkanınızdan son isteseniz av ediverin. Sizin Mescid-i Haram'a, Kabe girmenize päskel verendikler için bir kovma olan yiğrenciniz sizin hetten aşmanıza, adalettan denmenize yol vermesin. Siz yaxşılıkta ve takvaçılıkta birbirinizi bilen arkalaşın. Günah işlerde ve düşmançılıkta birbirinize yardım vermeyin. Allah'dan korkun, takip Allah'ın azabı ören yoluddur. Size haram ölen mal, damak kan, domuz eti, Allah'dan başkanın adı tutulup damağı çalınan mal, boğulup ölen, urulup öldürülen, beyik yerden yıkılıp ölen, tütülüp öldürülen ve yırtıcı hayvanın yendiği, dişlendiği derarlı ölen malların etini yemek haram edildi. Meğer boğulup ölen hayvanlardan başka tanınanlar, ölmeyen kadamağını çalıp yetsen bolsanız halaldır. Şeyle de vaada düşün, dikilgi taşlar, buğutlar için damağı çalınan mallar ve bir iş etmekçi bolanınızda, manglayınızdan neme çıkacaktığını bilmek için palatmak hem haram edildi. Yine sizin bu dağıtları etmeniz pasıklıktır, ulu günahdır ve Allah'ın emrinden çıkmaktır. Bugün kafirler sizin dininizden, yani onu yıkmaktan ümitlerini üzülür. Bes, olardan korkma, menden korkun. Men bugün için sizin dininizi, farzları, halalı ve haramı beyan edip kamil ettim. Ve size dini kamil etmek bilen öz nimetimi dolu verdim, hem de sizin İslam dininde bolmanıza razı oldum. Kim günah meyil etmeden açlık derarlı kıyınçılığa düştü, haram edilen bu dağıtlardan ölmediği için sehelce iyip bilir. Takip Allah bağışlayıcıdır, rahim şefaatlidir. Ey Muhammed! Olar senden ödör için nemenin halal edilendiğini sorarlar. Olara ayt, ehli pek dağıtlar size halal edildi. Allah'ın size uğradan dağıtları bilen talim verip yetiştiren, avcı hayvanlarının sizin için tutan avlarından yiyin ve onları avlamağa salanınızda Allah'ın adını aydın. Allah'dan korkun, takip Allah'ın hasabı katı tizgeleyendir. Bugün sizin için ehli pekdatlar halal edildi. Özlerine kitap verilenlerin pişiren tagamı size halaldır ve sizin tagamınız hem onlara halaldır. Müminlerden namuslu ayallar bilen, ön özlerine kitap verilenlerden olan namuslu ayallar, zina etmen ve giyliğin oynaş tutunman. Namusunuzu saklan halatınızda onların kalınını verip nikalamak hem sizin için halaldır. Kim imandan dense, İslam'ın hükümlerini inkar etse, onun ehli amalları puç olur ve ol ahirette ziyan çekenlerden olur. Ey iman getirenler! Namaz okumak için turanınızda, yüzlerinizi ve tirseklerinizi çelli ellerinizi yuğun. Başlarınıza meshedin ve iki topuklarınıza çelli ayaklarınızı yuğun. Eğer iğne hapa bolsanız, kov edip yuğunun. Eğer hasta ya da yolcu bolsanız, ya da sizin biriniz ayak yolundan gelen bolsa, ya da siz ayarlarınıza yanaşan bolsanız ve yunar yağlı su tapmasanız, pek toprak bilen teyim edin. Yani yüzlerinize ve iki tersenize çelli ellerinize meshedin. Allah size kıyınçılık öğretmek istemeyer. Emma sizi günahlardan paklemek ve dinin hükümlerini beyan edip
öz nigmatyny size dolu bermek isleýär. Bular sizin Allah şükür etmeňiz üçindir. Allah'ın size beren nigmatyny İslamy ve peýgambere biz senin aýdanlaryň eşitdik ve emrine boyun bolduk diýip ähdi peýman eden wagtyňyzda peýgamberiň üstü bilen sizden alan ähdi peýmanyny ýatlaň we Allah'dan gorkun. Taqiq Allah gursaklardakyny, yüreklerdäkini gowy bilýändir. Ey iman getirenler! Allah'ın hak üçün doğru yolu tutup adıllık bilen şayatlar bolun. Bir kowma bolan kinäňiz sizi adalatsızlyga itermesin. Adalatly bolun, ol takwalyga gelişýän iň ýakyn häsiýetdir. Allah'dan gorkun, taqiq Allah sizin edýän işleriňizden habardardyr. Allah özüne iman getirip ýaxşy işleri edenlere wada berendir. Olar üçin ýalkaw we uly sylaw bardyr. Kapır bolup bizim peýgamberlere indiren ayatlarymyzy yalan hataplanlar. Ine olar alawly oduň dowdakyň yaranlarydyrlar. Ey iman getirenler! Allah'ın size beren nigmatyny, ýagny bir kowmyň size ellerini udatyp kast etjek bolanyny we onuň Allah'ın olaryň ellerini sizden ada çekdirenini ýada salyň. Allah'dan gorkun, müminler diňe Allah bilip aglasynlar. Kasam bolsun, Allah İsrail oğullarından özlerine emir edilen zatlar berjay etjeklikleri barada ähdi peýman alypdy. Biz olardan özlerine emir edilen zatlary we beren ähdilerine wepaly bolmagy öz kowmlaryna öwretmek üçin 12 sany ýol başçyny iberdik. Allah olara taqiq men siziň bilendirin, kasam bolsun. Eger siz namazy dol berjay etseňiz, zekat berseňiz, meniň ilçilerime iman getirseňiz ve olara yardım etseňiz ve hayır sahavat etmek bilen Allah ýaşy kard verseňiz, elbette siziň günahlarynızı örterin, geçerin. Sizi aşağından deryalar akýan cennete salaryn. Mundan ähdi peýmanymdan soň sizden kim kapır bolsa, ol dogry ýoldan adaşandyr diýdi. Öz ähdi peýmanlaryny bozundukları üçin biz olary näletledik. Olaryň yüreklerini imany kabul etmedi ýaly doňýurek etdik. Olar Tewratda Muhammed'in alamatlaryny beýan edýän sözleri ýerinden üýtgetdiler we özlerine Muhammed'e tabin bolmak barada emir edilen uly nesibäni unutdular. Ey Muhammed! Olaryň az sanlysy bolmasa, sen olaryň yalan sözlerinden we ähdi peýmana hyýanatyndan hemişe habarly bolarsyň. Sen onda hem olary bagyşla we geçirimlik et. Taqiq Allah ýaxşy işler edýänleri halaýandyr. Özlerine biz nasranylar diýenlerden hem ähdi peýmanlaryny alypdyk. Olar hem özlerine öwüt berilen İncilde emir edilen uly nesibäni unutdular. Şonuň üçin hem biz olaryň arasyna ta kıyamata çelli düşmançylygy we bir-birine bolan gahar gadaby sallyk. Allah olaryň eden işleriniň habaryny berer. Ey ähli kitap! Siziň kitapda, Tewratda we İncilde gizlen zatlaryňyzyň köpsini size beýan edýän ve köpsini hem geçýän, bagyşlaýan ilçimiz Muhammed geldi. Taqiq size Allah tarapyndan bir nur ve äşkar kitap Kur'an geldi. Allah'ın razylygyny isleýänleri Allah onuň Kur'anyň üstü bilen salamatlyk ýoluny gönükdirer ve öz ruhsady eradasy bilen olary zulmatdan, kapyrlykdan nura imana çykarar ve dogry ýola gönükdirer. Kasam bolsun, taqiq Allah Meryem oğlu İsa Mesih'in hut özüdür diyenler kapırdırlar. Ey Muhammed! Sen olara, eğer Allah Meryem oğlu İsa Mesih'i, onun ecesi Meryem'i ve yeryüzündekilerin hemmesini helak etmek istese, Allah'dan gelecek işe kim päsgel bolup biler? Asmanlardaki, yerdeki ve onların arasındaki ehli zatların mülkü, hükümravanlığı Allah'ınkidir. Allah İslam adını yaratyandır. Allah'ın ehli zadı gücü yetyendir deyip aytdı. Yahudiler ve Nasranlılar biz hormat sıyılığda Allah'ın oğulları yalıdır ve onun qowu öriyen bendeleridir deydiler. Sen olara, onda näme üçin sizin günahlarınız sebäpli size azap berýär deyip aytdy. Yok, tersine siz hem onun beýleki yaradan barlyklary ýaly adamsyňyz. Ol İslamyň günahyny bağışlar, İslamyna hem azap berer. Asmanlardaki, yerdäki olaryň arasyndaky ähli zatlaryň mülki,
hükümrawanlygy Allah'nınkydyr. Soňunda hemmeler oňa dolanyp barar. Ey ähli kitap, siziň bize cenneti boşlayan ve dogdagy duýdurýan hiç kim gelmedi diýmeldiňiz üçin peýgamberleriň gelmeginiň arasy kesilen wagty size dini ve dünyevi işleriňizi beýan edýän ilçimiz Muhammed geldi. Allah'nın ähli zady güýji ýetýändir. Musa öz kowmuna: "Ey kowmum, Allah'nın size beren nygmatyny ýatlaň. Ol siziň öz araňyzdan peýgamberleri döretdi, sizi hükümdar etdi ve size alem jahanda hiç kime bermedik nygmatlaryny berdi. Ey kowmum, Allah'nın size ýadan watan edip beren mukaddes ýerine girin ve düşmandan gorkup iýdiňizde öwrülmäň. Eger öwrülseňiz, ziyan çekenlerden bolarsyňyz" diýipdi. Olar: "Ey Musa, ol ýerde zalim kowmum bar. Olar ol ýerden çykmasalar, biz ol ýere girip bilmeriz. Eger olar ol ýerden çyksalar, biz ol ýere gireriz" diýdiler. Allah'dan gorkýan we Allah'nyň öldürine nygmat beren iki adamsy Musanyň kowmuna: "Olaryň üstüne derwededen girin. Oňa şähere girseňiz, siz hökmän üstün çykarsaňyz, eger mümin bolsaňyz, Allah bilbagylaň" diýdiler. Olar: "Ey Musa, olar ol ýerde bolsalar, biz ol ýere hiç haçan girip bilmeriz. Biz sen öz perwerdigaryň ýanyna git we kiňiz olaryň garşysynda söwüşiň. Biz bu ýerde oturarys" diýdiler. Musa: "Ey perwerdigarym, meniň diňe özüme we doganma ygtyýarym ýetýär. Sen bizi bilen bu pasyk kowmyň arasyny aç" diýdi. Ol Allah: "Takyk ol mukaddes ýerler olara 40 ýyllap haramdyr. Olar yer ýüzünde ankalar aşyp enter ýörerler. Biz sen ol pasyk kowma olaryň düşen gününe gamgyn bolma" diýdi. Ey Muhammed, olara Adam atanyň iki oglunyň, Habylyň we Kabylyň habaryny hakyky bolşýal okap ber. Olaryň her haýsy gurbanlyk berenlerine olaryň takwa bolandygy üçin birinden Habyldan kabul edildi. Beýlekisinden Kabyldan kabul edilmedi. Şonda Kabyl dogany Habyla görüplik edip: "Men seni hökmän öldürerim" diýdi. Habyl oňa: "Allah diňe takwalaryň gurbanlygyny kabul edýändir. Kasam bolsun, eger sen öldürmek üçin maňa elini uzatsaň da, men öldürmek üçin sana elimi uzatmarym. Çünki men alemleriň perwerdigary bolan Allah'dan gorkýarym. Takyk men senin meni öldürendiň üçin meniň günämi hemde öz öňkü gurbanlygyň kabul bolmandygyna sebäp bolan günäňi göterip dowdakylardan bolmaňy isleýärim. Ine bu zalimlaryň jezasy budur" diýdi. Kabylyň nefsi onu öz doganyny öldürmäge iterdi we onu Habyly öldürip dünýede we ahiretde ziyan çekenlerden boldy. Allah onu doganynyň jesedini nähili gömmeldigini görkezmek üçin çünkü we ayagy bilen yer gadýan bir gargany ýiberdi. Muny gören ganhor Kabyl: "Haýp maňa, indi men doganymyň jesedini gömmekde şu gargadan hem ejiz boldummy" diýdi we ökünenlerden boldy. Şonuň üçinem biz Israil ogullaryna kim nähak yere ýa-da yer ýüzünde bozgurçylyk edip ýörmedik adamy öldürse, göýe ol ähli adamy öldüren ýalydyr. Kim bir insany ölümden halat etse, göýe ähli insanlary ölümden halat eden ýalydyr diýip ýazdyk, höküm berdik. Kasam bolsun, biziň ilçilerimiz olara äşkar deliller bilen geldiler. Mundan soň hem olaryň köpsi yer ýüzünde bozgurçylyk edip hetden açdylar. Takyk Allah ve onun ilçisine karşı söwüşýänleriň ve yer ýüzünde adam öldürmek ve talamak ýaly bozgurçylyk edýänleriň jezasy öldürilmekdir, ýa-da atylmakdyr, ýa-da el aýagynyň çapraz kesilmekdir, ýa-da ýaşaýan ýerinden sürgün edilmekdir. Bu olar üçin yer ýüzünde ırswalykdyr. Ahiretde bolsa olar üçin uly azap bardyr. Emma siziň eliňize düşmeden odar toba edenlere jeda ýokdur. Bilip goýun, takyk Allah bağışlayıcıdır, rahim şefaatlidir. Ey iman getirenler, Allah'dan korkun ve ona yakınlaşmağa araçı sebep gözlem. Halas olmaňyz üçin onun dinini beýgeltmeň ýolunu söwüşiň. Takyk eger yer ýüzündäki ähli zatlar we ýene-de şonça zatlar kafirlanky bolup, olar kıyamet gününiň azabyndan halas bolmak üçin
ol zatlaryň hemmesini pida etseler hem olardan hiç zat kabul edilmez. Olar üçin jebir jepaly azap bardyr. Olar otdan, dowdakdan çykmak islerler. Ýöne olar ondan çykarylmazlar. Olar üçin hemişelik azap bardyr. Ogurluk eden erkegiň, ogurluk eden aýalyň eden etmişleriniň ogurluklarynyň jezasy we Allahyň olara awrat beriji azab hökmünde ellerini kesin. Allah gudraty güýçlüdir, hikmet eýetidir. Emma kim ol zulümden, ogurlukdan soň toba etse we özüni düzetse, elbetde Allah onuň tobasyny kabul eder. Taqiq Allah bagşlayjydyr, rahim şefaatlidir. Eýsem, sen asmanlaryň we ýeriň mülküniň hökümrawanlygynyň Allahynyň kydygyny bilmeýärsiňmi? Ol isläniňe azap berer we isläniňi bagşlar. Allahynyň ähli zada güýji ýetýändir. Ey peýgamber, dilleri bilen iman getirdik diýip, emma kalplary iman getirmedik münapyklaryň we Yahudilaryň küpre howlugýanlaryň bu ýagdaýy seni gynandyrmasyn. Olar, Yahudilar ýalana gulak asýanlardyr. Olar düşmançylyk edip seniň ýanyňa gelmeýän başga kowmy dinleýärler. Olar Tewratdaky ýerlerine goýulan sözleri soň üýtgedýärler. Olar eger size Muhammed tarapyndan şu üýtgedilen hökümler berilse kabul edip alın. Eger de ol berilmese onda kabul etmäň, saklanyň diýýärler. Allah kimin adaşmagyny islese, sen onuň üçin Allahyň çykaran hökmüne hiç çare tapyp bilmersiň. Ine Allah olaryň kalplaryny päklemek islemedi. Olar üçin dünýäde rıswalyk, ahiretde hem uly azap bardyr. Olar ýalana gulak asýan köp haramy ýýänlerdir. Eger olar höküm bermeň üçin seniň ýanyňa gelseler, isleseň olaryň aralaryna höküm ber, ýa-da islemeseň olardan ýüz öwür. Eger sen olardan ýüz öwürseň, olar hergiz saňa zeper ýetirip bilmezler. Eger olaryň arasynda höküm berseň, adyllyk bilen höküm ber. Taqiq Allah adyllary halaýandyr. Olar içinde Allahyň hökümleri bolan Tewrat barka, senden höküm sorap, dogry höküm beýan edilenden soň hem oňa amal etmekden nädip ýüz öwürip bilýärler. Olar saňa da öz kitaplaryna hem inanmaýarlar. Taqiq biz içinde dogry ýol görkezýän ayatlar we nur bolan Tewraty inderdik. Allah boyun bolýan peýgamberler Yahudilara onuň Tewrat bilen höküm berýärdiler. Allahyň kitabyny goramak wedipeti berilendi üçin özleriniň perwerdigaryna boyun bolan Rabbanylar, takwalar we alymlar hem onuň bilen höküm berýärdiler. Olaryň hemmeti onuň Tewratyň hak kitaplygyna şahyatdylar. Ey Yahuda alymlary, insanlardan gorkmaň, menden gorkun we meniň ayatlarymy segelçe baha behbide satmaň. Kim Allahyň inderin hökümleri bilen höküm bermese, ine olar hut kapyrlaryň özleridir. Biz onda Tewratda olara şu hökümleri ýazdyk, farz etdik. Taqiq jana jan, göze göz, buruna burun, kulağa kulak, dişe diş ve yaralara da yetirilen depermöçberine kassas etmelidir. Ağrını alanda şolaryň barabaryna jeda bermelidir. Kim onu ağır almak bağışlasa, ol onun kefarati günahının geçilmegine sebep bolar. Kim Allahyň inderin hökümleri bilen höküm bermese, ine olar hut kapyrlaryň özleridir. Biz olaryň peýgamberleriň ýygynyň Meryem ogly Isany özünden öňkü Tewraty tasdiklaýjy edip iýerdik. Biz oňa Isa özünden öňkü Tewraty tasdiklaýjy, takwalary dogry ýol we öwüt nesihat edip içinde dogry ýol we nur bolan Injili berdik. Injile inanýanlar Allahyň onda inderin hökümleri bilen höküm bersinler. Kim Allahyň inderin hökümleri bilen höküm bermese, olar pasyklaryň bu tölleridir. Ey Muhammed, biz sana öňkü kitaplary tasdiklaýjy we olaryň dogurlygyna şahyat bolmak üçin hak edip kitaby Kur'any inderdik. Biz sen olaryň arasynda Allahyň inderen zady bilen höküm ber we sana gelen hakdan dänip olaryň isleglerine boyun bolma. Ey ummatlar, biz siziň her haýsyňyz üçin bir din we ýol kesgitledik. Eger Allah istesedi, siziň hemmäňizi bir ummat edip bilerdi. Ýöne ol size beren zady dini bilen sizi sine edýändir. Biz siz hayır işlerde bir-biriňiz bilen ýarşyň.
Sizin hemmäňiz ahir gaýdyp barjak ýeriňiz Allah'ın huzurudur. Biz Allah sizin dinde alalaşmadyk zatlaryňyzy dol habar berer. Olaryň arasynda Allah'ın inderen zady bilen höküm ber. Olaryň isleglerine uyma. Olaryň Allah'ın sana inderen hökümleriniň käbirinde seni ýalňyşdyryp adaşdyrmagyndan seretap bol. Eger Allah'ın inderen hökümlerini kabul etmekden yüze vursalar, bilip koy. Olaryň käbir günäleri sebäpli Allah olara kynçylyk azap bermek itleýändir. Olaryň arasynda Allah'ın inderen zady bilen höküm ber. Olaryň isleglerine uyma. Olaryň Allah'ın sana inderen hökümleriniň käbirinde seni ýalňyşdyryp adaşdyrmagyndan seretap bol. Eger Allah'ın inderen hökümlerini kabul etmekden yüze vursalar, bilip koy. Olaryň käbir günäleri sebäpli Allah olara kynçylyk azap bermek itleýändir. Takyk insanlaryň aglabasy pasykdyr. Ýa-da olar Allah'ın hökmünden yüze vurup nadanlyk döwründäki hökm isleýärlermi? Allah'ın adalatly hökmüne anyk göz ýetiren kowm üçin Allah'dan has gowy hökm berjek kim bar? Ey iman getirenler! Yahudiler we Nasranlar dost tutunmaň. Olar bir-birleriniň dostlarydyrlar. Sizden kim olar dost tutunsa, takyk ol hem şolardandyr. Takyk Allah düşmanlary bilen dostlaşyp müminlere zulm eden kowmy dogry ýola gönükdirmez. Kalplarynda hassalyk bolanlaryň münapyklaryň biz başymyza bir bela gelmeginden gorkarys diýip olaryň Yahudilaryň we Nasranlaryň dostlugynyň içinde iki ýana çabalanýandyklaryny görürsiň. Belki birdenka Allah ýeňiş ýa-da öz ýanyndan münapyklaryň aýyna açýan bir iş getirse, olar öz işlerine giýilen zatlaryna, iki ýüzlüklerine puşman ederler. Kalplarynda hassalyk bolanlaryň münapyklaryň biz başymyza bir bela gelmeginden gorkarys diýip olaryň Yahudilaryň we Nasranlaryň dostlugynyň içinde iki ýana çabalanýandyklaryny görürsiň. Belki birdenka Allah ýeňiş ýa-da öz ýanyndan münapyklaryň aýyna açýan bir iş getirse, olar öz işlerine giýilen zatlaryna, iki ýüzlüklerine puşman ederler. İman getirenler iki ýüzler hakda Yahudilara, takyk sizin bilen biledikleri barada ähli güýçleri bilen kasam edýänler şularmy? Olaryň amallary puç boldy we olar diýan çekenlerden boldular diýerler. Ey iman getirenler! Sizden kim dininden dänse, Allah olaryň ýerine özüniň söýýän, olaryň hem onu Allah'ny söýýän, müminlere pesbäl, rahimli, kapyrlara garşy gadaply, Allah'nyň ýolunda söwüşýän ve hiç bir ýadgarjynyň ýadgarmagyndan gorkmaýan bir kowum millet getirer. Bu ýaşy sypatlar Allah'nyň bendelerine beren fazly keremidir. Onu islänine berer. Allah'nyň fazly keremi giňdir. Kimiň münasipdigini özi has o bilýändir. Takyk sizin dostuňyz Allah'dır. Onuň ilçisidir we Allah'nyň öňünde egilip boyun tunup namazy berjäi edýän hem de zekat berýän müminlerdir. Kim Allah'ny, onuň ilçisini we iman getirenler dost tutunsa, takyk bilip goýsun. Allah'nyň tarapdarlary üstün çykjaklaryň bu tölleridir. Ey iman getirenler! Sizden öň kitap berilenlerden ve kapyrlardan öz diniňiziň üstünden gülýänleri we oýun edýänler dost tutunmaň. Eger mümin bolsaňyz Allah'dan gorkun. Siz adan aýdyp namaza çağıran wagtyňyz olar onuň üstünden gülýärler we oýun edýärler. O olaryň aklyny ulanmayan kowmdyklar sebäplidir. Ey Muhammed, aýt! Ey ähli kitap! Siz bizi diňe Allah bize indirilene Kur'an'a, mundan öňkü peýgamberlere indirilenlere ve sizin köpiňiziň pasykdygyna inanmagymyzy inkar edýärsiňizmi? Munuň üçin bizi ýadgarýarsyňyzmy? Ey Muhammed, aýt! Biziň bu işimiz aýp bolýan bolsa, men size Allah'nyň ýanynda mundan has erbetde habar bereyinmi? Allah kimi näletlese ve gadabyna duçar edip, olary maýmuny we doňda öwürse, hem de tağuta, şeytana kul bolsalar, ine bular erbet ýerde bolan we dogry ýoldan adaşanlardyr. Olar münapyklar sizin ýanyňyza gelenlerine iman getirdik diýerler.
Emma hakikatta olar senin yanına küpür bilen gelenlerdir. Ve şol küpürleri bilen gelişleri ýaly hiç zatdan peýdalanman çykandyrlar. Allah olaryň işlerinde gilýän zatlaryny has bolup bilýändir. Olaryň köpsiniň günäh işler, duşmançylyk we haram ýeme gurunna çapýandyklaryny görersiň. Olaryň edýän işleri nähilli erbetdir. Perwerdigarynyň razylygyny isleýänler, takwalar we alymlar olary günäh sözlemeklerine we haram ýemeklerine päskel bolsalardy, nähilli gowy bolardy. Olaryň edýän bu işi erbetlikden gaýtarmalyk we ýaxşy işi ündemezlik nähilli erbetdir. Yahudalar Allah'ın eli bağlıdır, husittir diýdiler. Olar aýdan sözler üçin näletlenip, öýleriniň elleri bağlansyn, haýry işlerden galtynlar. Ýok, tersine onuň Allah'ın iki eli hem açykdyr. Ol isläänine isleýişi ýaly berer. Kasam bolsun, taňar Perwerdigaryň tarabyndan indirilen Kur'an olaryň köpsiniň azgynlygy we küprini artdyrýar. Biz olaryň ähli kitabyň arasyna kıyamet gününe çelle dowam etjek duşmançylyk we kine soktuk. Olar her gedek siziň garşyňyzda söwüş oduny ýaksalar, Allah onu öçürendir. Olar yer ýüzünde hemişe bozgokçylyga tarap algarlar. Allah bozgoklary halamaz. Eger ähli kitap Allah we peýgamberi iman getirip haram işler etmekden gorksadylar, elbette biz olaryň erbetliklerini örterdik, geçirerdik ve olary nagym jennetlerine salardyk. Eger olar Tewrata, İncile ve öýleriniň Perwerdigar tarapyndan indirilene Kur'ana amal etsediler, üstlerinden ve ayaklarynyň aşagyndan, ýagny her tarapyndan ırskallaryny ýerdiler. Olardan adalatly topar bar bolsa hem olaryň köpsiniň edýän işleri nähilli erbetdir. Ey peýgamber, Perwerdigaryňdan saňa indirileni olara ýetir. Eger muny etmeseň, onuň Allah'ın ilçiligini yerine ýetirmediň bolar. Allah seni erbet insanlardan gorar. Taqiq Allah kapırlar kowmuny dogry ýola gönükdirmez. Ey Muhammed aýt, ey ähli kitap, siz Tewrata, İncile ve Perwerdigarynyň tarapyndan size indirilene Kur'ana amal edýän çäňiz hiç bir zatda dinde dälsiňiz. Kasam bolsun, Perwerdigaryňdan saňa indirilen elbette olaryň köpsiniň azgynlygyny we küpürini artdyrar. Sen kapırlar toparyna gynanma. Taqiq iman getirenler bilen Yahudilardan, Tabylardan, Nasranylardan kim toba edip Allah ve ahiret gününe çyn ýürekden inanyp ýaxşy işler etse, biz olara kıyamet günü gorkup ýokdur. O olar gamgyn hem bolmalylar. Kasam bolsun, biz Israil ogullarynyň Allah ve onun peygamberlerine iman getirjeklikleri barada ähdi peýmanlaryny aldyk we olara peýgamberler ýerdik. Her gedek peýgamber olaryň göwnlerine yaramayan bir zady Allah'ın hükmünü getirse, olar peygamberleriniň bir toparyny yalan hatapladylar. Bir toparyny bolsa öldürdüler. Olar bu etmişleri sebäpli başlaryna bela gelmedi öýtdiler. Hakkı görmekden kör ve hakkı eşitmekten ker boldular. Soň eden etmişler üçin toba edenlerine Allah olaryň tobalaryny kabul etdi. Soň ýene de olaryň köpsi kör we ker boldular. Allah olaryň edýän işlerini görýändir. Kasam bolsun, elbette Allah Meryem oğlu Mesihiň özüdir diýenler taqiq kapırdyrlar. Mesihiň özü olara, ey Israil ogullary, meniň Perwerdigarym we siziň Perwerdigaryňyz bolan Allah wada dediň diýip ahyryň. Taqiq kim Allah şärik goşsa bes, Allah onu cennete haram edendir. Onun barjak yeri otdur, dowzakdyr. Zalimlere hiç kömekçi ýokdur. Kasam bolsun, taqiq Allah üç keramatlynyň üçüncüsüdür diýenler şeksiz kapırdyrlar. Çünki ýeketek Hudaýdan, Allah'dan başga ibadete laýyk Hudaý ýokdur. Eger olar şol aýdýan sözlerinden dälmeseler, elbette olardan kapırlara jebir jepaly azap bardyr. Olar henidem Allah toba edip ondan ýalkaw sorajak dälmikäler. Allah bağışlayıcıdır, rahim şefaatlidir. Meryem oğlu İsa Mesih diňe bir peýgamberdir. Ondan öň hem ençeme peýgamberler gelip geçendir. Onuň ejesi hem imanynda we sözünde dogruçul aýaldyr. Olaryň ikisi de beýleki insanlar ýaly tagam ýýärdiler.
Olara anançlarının yanlışlığını subut edýän ayetlermidi, delillermidi nähili beýan edýändigimizde seret. Soň bolsa olaryň delillerimizden nähili öwrendiklerini hem gör. Ey Muhammed, sen olara siz özüňize ziyan we peýda ýetirip bilmeýän Allah'dan gaýry zatlara butlara ibadet edýärsiňizmi? Allah ähli zady eşitýändir, bilýändir diýip aýt. Ey Muhammed, sen olara ey ähli kitap, diniňizde nähak gerehetden aşmaň we Muhammed gelmeden öň adaşan we köpler adaşdyran, dogry ýoldan İslamdan adaşanlaryň isleglerine boyun bolmaň diýip aýt. İsrail ogullaryndan kafir bolanlar Davudyň we Meryem ogly İsa'nyň dilinden näletlendiler. Bu olaryň asy bolandyklary we hetden aşandyklary sebäplidir. Olar bir-birlerini erwet işetmekden gaýtarmaýardylar. Biz olaryň edýän bu işleri nähili erwetdir. Sen olaryň köpsiniň kafirlary dost tutýandygyny görersiň. Nebisleri olar üçin Allah'ın gazabına sebep bolan zady erwetlikleri taýarlady. Olar azapda ebedi galarlar. Eger olar Allah, peýgambere we ona indirilene Kur'ana iman getiren bolsadylar, onda olar kafirleri dost tutanmazdylar. Emma olaryň köpsi ýoldan çykan pasyklardyr. Sen insanlaryň içinde iman getirenleri iň gadaply düşmanyň Yahudiler we Allah şärik goşanlardygyny görersiň. Kasam bolsun, olardan insanlardan iman getirenlere dostlukda iň ýakyn bolanlaryň biz Nasranylar diýenlerdigini görersiň. Sebäbi olaryň arasynda öz dini taglimatlary boýunça amal edýän alymlar, ruhbanylar, ihlasly ibadatxonlar bardyr. Olar hakka boyun bolmakda ulumsuzlyk etmediler. Olar peýgambere indirilen Kur'any eşidenlerinde hakykata göz ýetirip, gözleriniň ýaş bilen dolandygyny görersiň. Olar ey Perwerdigarimiz, biz iman getirdik. Bizi hakykata şaýat bolanlaryň hatarynda ýat. Näme üçin Perwerdigarimiziň bizi ýaşylar bilen bile jennete salmagyny umyt edip, Allah we bize gelen hakykata iman getirmen däl diýerler. Biz olaryň bu aýdýandyklary sebäpli Allah olar aşagyndan derýalar akan jennetler bilen tiýlaglady. Olar ol ýerde ebedi galarlar. Bu ýaşy işleri edenleriň tiýlagydyr. Emma kafir bolanlar ve bizim ayetlerimizde yalan hataplananlar bolsa dowdakydylar. Ey iman getirenler! Allah'ın sizin için halal eden pek zatlaryny terki dünýälik maksady bilen özüňize haram etmäň ve hetden aşmaň. Taqiq Allah hetden aşýanlary halamaz. Allah'ın size veren halal ve pek rızklarından iň hem de özüňiziň iman getiren Allah'ňyzdan gorkun. Allah bilkatlaýyn bolman, ýalňyşyp eden kadamlaryňyz sebäpli sizi soraga çekmez. Emma yüreğinize döwen bilkatlaýyn eden kadamlaryňyz üçin welin soraga çeker. Onuň bilkatlaýyn eden kadamlaryňyzyň kefaraty, jerime tölegi öz maskalaňyza ýidirýän ortaça tagamyzdan 10 miskine tagam bermek, ýa-da olar geyindirmek, ýa-da bir guly adat etmekdir. Kim bularyň hiç birini tapyp bilmese, 3 gün agyl beklemelidir. Ine bu kasam edip soň hem dänen katamlaryňyzyň kefaratydyr. Katamlaryňyzy goran we paly bolun. Ine siziň şükür etmeňiz üçin Allah size ayatlaryny beýan edýär. Ey iman getirenler! Taqiq, arak, şerap, kumar, dikilgi daşlar, butlar ve pal atylýan oklar şeytanyň pis hapa işleridir. Biz siz halas bolmaňyz üçin ondan daş durun. Şeytan arak, şerap ve kumar arkaly siziň araňyzda düşmançylyk we kine salmak, siziň Allah'ny ýatlamaňyza we namaz okamaňyza pätkil bermek istär. Siz bu zatlardan dändiňiz dälmi eýsem? Allah we peýgambere tabin bolun ve Allah'ın emirlerini terk etmekten heder edin. Eger tabin bolmaktan ýüze ursaňyz bilip goýun. Biziň peýgamberimiziň borjy biziň ayatlarymyzda diňetide äşkär ýetirmekdir. İman getirip ýaşy işleri edenlere Allah'dan gorkup iman getirip ýaşy işleri etseler, soň Allah'dan gorkup iman getirseler, soň ýene Allah'dan gorkup ellerinden geldigiçe gowy işleri etseler, haram edilmeden öňki dadan zatlar üçin günah ýokdur. Allah ýaşy iş edýänleri halaýandyr. Ey iman getirenler! Allah hiç kimin görmeýän ýerine
kimin ödünden gorkyandygyny bilmek üçin ıhramly wagtyňyz sizi elleriňiziň we naýdalaryňyzyň ýetip duran abyň üstü bilen sinap görür. Kim mundan gadagan edilenden soň ıhramly wagt hetden aşsa oňa jebir jepaly azap bardyr. Ey iman getirenler, siz ıhramly wagtyňyz av haýwanlaryny öldürmäň. Sizden kim ony awy bil kastaýyn öldürse, onuň jezasy öldüren maly ýaly öýde saklanýan mal sadaka bermelidir. Käbä yetiriljek, ýiberiljek ol gurbanlyk malynyň deregine sadaka beriljek malyň nähil bolmalygyny kesýetlemek üçin siziň araňyzdan iki sany adyl kişi höküm bersin. Ýa-da şol malyň bahasynyň öwedine miskinlere tagam bermeli. Ýa-da öz etmişiň jezasyny dadar ýaly şoňa barabar agyz beklemelidir. Allah ötön zatlar bağışlar. Kim ýene-de aw gadagançylygyny gaýtalaysa, Allah ondan ar alır. Allah ar almagy başarýan gudraty güýçlüdür. Size we ýolagçylara peýda bolsun diýip deňiz jandarlarynyň awy we ony iýmek size halal edildi. Ihramly wagtyňyzda gury ýer haýwanlaryny awlamak size haram edildi. Kıyamet günü huzuruna cemlenecek Allah'ınızdan korkun. Allah Käbäni ve haram ayı, sadaka ýiberilen haç gurbanlygyny ve olara da kılan bellikleri insanların dini ve dünyevi işlerini yöretmekler için sebep edip koydu. Bular Allah'ın asmanlardaki ve yerdeki ehli zatlar bilýändigini ve senin Allah'ın senin için peydalı ve peydasız hemme zatı bilýändigini bilmeňiz üçindir. Bilip koyun, Allah'ın azabı yoğuddur. Tahkik Allah bağışlayıcıdır, rahim şefaatlıdır. Peygamberin vazifesi dine dini yetirmektir. Allah sizin eşkar ve giyliğin ediyen ehli zatlarını bilýändir. Ey Muhammed ayt, näpek haram zatların köplüğü senin göwnüňe yarasa da, näpek haram zat bilen pek halal zat deň bolmaz. Ey akıl eýleri, halas bolmaňyz üçin Allah'dan korkun. Ey iman getirenler, beyan edilenine göwnüňize yaramajak zatlar hakda soramaň. Eger Kur'an indirlýän wagty sorasaňyz, size yaramajak zatlar beyan ediler. Allah olar beyan etmedik zatlar üçin sizi bağışlady. Indi oňa gaýdyp gelmäň. Allah bağışlaýjydyr, halimdir, howlgaýan däldir. Sizden öň hem bir kowm olar barady sorapdy. Soralarına jogap gelenden soň bolsa, olar onu inkar etdiler. Allah bahiradan, saýibeden, wasyladan ve hamydan hiç zat emreden däldir. Ýöne kapyrlar muny bize Allah emretdi diýip Allah'ın adından yalan toslaýarlar. Olaryň köpsi sada halk muňa bu ýalana akyl ýetirip bilmediler. Düşündürüş. İslamdan öňkü nadanlyk döwründäki Araplaryň ananç adatlaryna görä bahira 5 gerek botlan iň soňkysy hem urkoçy bolan düýe. Onuň gulagyny dilip bellik edýärler. Süýdüni bolsa buutlara bagşlaýarlar. Täýibe buutlara bagşlanan, süýdüni bolsa diňe ýolagçylaryň içmegi dogry bolan düýe. Wasyla erkek köşek botlamazdan iýiliğine 2 gerek inen köşek botlan düýe. Ol düýe hem buutlara bagş edilýän ekeni. Hamy özünden öňkü köşek alnandan soň buutlara bagş edilen düýe. Ondan soň bu düýe hiç illi yük yüklemek bolmaýar eken. Olara Allah'ın indirenine, Kur'an'a ve Peygamberin sünnetine gelin diýilenne, olar ata-babalarymyzdan gören zadymyz ýolumyz bize yeterlikdir diýerler. Eger olaryň ata-babalary hak dinden hiç zady bilmedik ve dogry ýol tapmadyk bolsalar hem olaryň ýolundan gitjekmi käler? Ey iman getirenler, siz özüňize seredin, özüňizi günahlardan saklaň. Eger siz hak ýolda bolsaňyz, ýoldan adaşanlar size ziyan ýetirip bilmediler. Sizin hemmeňiz Allah'a gaýdyp bararsaňyz, şonda ol size eden işiňizi habar berer. Ey iman getirenler, eger sizin biriňize ölüm gelip ýetse, wesiýet etjek wagtyňyz özüňizden 2 adyl kişini şaýat tutun. Ýa-da yer ýüzünde ýolagçy wagtyňyz size ölüm gelip ýetse, özüňizden bolmadyk 2 kişi sizin araňyzda şaýatlyk etsin. Eger siz olaryň adyllygy hakda şek etseňiz, ol ikisini ikindi namazyndan soň saklaň we olara eger şaýatlyk berilýän adam ýakyn garnaşymyz hem bolsa, Allah'ın şaýatlygynyň deregine
yalandan şayat bolup hiç bir peydany behbidi satın almarız. Allah'ın emir eden şayatlığını gizlemeriz. Eger şayatlığımızı gizleysek taqiq biz günahkarlardan boluruz deyip Allah'ın adından kasam ettirin. Eger ol ikisinin son yalanına sözlep günahkar bolandıkları yüze çıksa, onu hosarlar tarafından saylanılmağa haklı bolan, merhuma en yakın kişilerden iki adam, olorun iki şayadın yerine geçsinler. Olor kasam bolsun, bizim şayatlığımız olorun ikisinin şayatlığından haklıdır. Biz hiç kimin hakkını iyip etten aşmadık. Yoksa taqiq biz zalimlerden boluruz deyip Allah'ın adı bilen kasam etsinler. Bu hükümler şayatlığı talaba layık yerine getirmeklerine ya da kasamlarından son eden kasamlarının inkar edilecektiği, kasam hukukunun merhumun hosarlarına verilecektiği için korkmaklarına yakın münasip olan hükümlerdir. Allah'dan korkun ve onun hükümlerini dinleyin. Allah yoldan çıkan fasık kavmi doğru yolu gönüktirmez. Allah ehli peygamberleri cemlecek kıyamet gününde olara ımmatınız tarafından näme cevap verildiniz diyer. Olur, biz senin ilmin yanında hiç zat bilmeyeriz. Taqiq sen gayipdakileri qow bilyersin diyerler. Allah şol wagt şeýle diyer. Ey Meryem oğlu İsa, sana ve senin ejene beren nigmatymı ýatla. Men seni mukaddes ruh Cebrail bilen goldapdym. Sen insanlar bilen heni sallançakda wagtyň hem ulu adam wagtyň hem gürleşipdiň. Men sana kitabı ýazmagy, hikmeti, Tewraty we İncili öwredipdim. Sen meniň ruhsadym bilen palçykdan goşa meňdeş zat ýatap, onuň içine üfleýärdin. Ol hem meniň ruhsadym bilen canly goş bolýardy. Sen meniň ruhsadym bilen doga bitdi köri we pis açany sagaldyardın. Meniň ruhsadym bilen ölüleri diýredip mararlaryny çykarýardyn. Men İsrail oğullarynyň seni öldürmegine päskel bolupdym. Olara äşkär deliller getiren wagtyň olardan kapyr bolanlar, bu mucizadalar açaçan jadygoýlukdan başga zat däl diýipdiler. Men İsa'nın havarylaryna, şägirdlerine, maňa we peýgamberime iman getirin diýip wahy ilham beripdim. Olar biz iman getirdik ve sen bizim tabiň bolandygymyza şaýat bol diýipdiler. Havarylar, ey Meryem oğlu İsa, senin perwerdigaryň bize asmandan içi dürlü dümen tagamdan doly supra taçak indirip başararmy diýenlerine ol İsa, eger hakyky mömin bolsaňyz Allah'dan gorkun diýipdi. Olar havarylar, biz diňe ondan supradan iýip yüregimiziň rahatlanmagyny, senin bize dogry aýdýanyň anyk bilmegi we oňa gözleri bilen gören şaýatlardan bolmak istýär diýdiler. Olaryň bu haýyşyna Meryem oğlu İsa dilek edip, ey Allah'ım, ey perwerdigarymyz, bize, bizim öňkülerimize we bizim soňkularymyza bir bayram we senin gudratyňa bir alamat bolar ýaly, bize asmandan bir supra indir. Bize rızkal ver, çünki sen ırskar berýänleriň iň haýyrlysysyň diýdi. Şonda Allah, taqiq, men size onu suprany indirerim. Emma ondan soň sizden kim meniň ähli zada güýjümiň ýetýändigini inkar etse, men oňa älim jahanda hiç kime bermedik azabym bilen azap bererim diýdi. Allah, ey Meryem oğlu İsa, insanlara meni we ejemi Allah'dan gaýry özüňize hudaý ediniň diýen senmi? diýdi. Ol İsa, seni tesbih edýärim. Sen ähli kemçiliklerden päksin. Hakkım ıhtiyarım bolmadık zada aýtmak maňa gelişmez. Eger men onu diýen bolsam, sen onu hükmän bilerdin. Çünki sen meniň içimdäkini hem bilýärsiň. Emma men seniň barlygyňdakyny bilmeýärim. Taqiq, sen gaýpdakylary dol bilýänsiň. Men olary diňe, meniň perwerdigarym we siziň perwerdigaryňyz bolan Allah wada edediň diýip, seniň maňa aýtmagymy emir eden zadyňdan başga hiç zat aýtmadym. Men olaryň arasynda bolan ýaşan wagtym olara ters sözleri aýtmadylary ýaly şaýat boldum. Sen meni asmana galdyranyňdan soň bolsa, olara sen gödekçilik etdiň. Sen hemme zada dolu şaýatdyň. Eger olara azap berseň, taqiq, olar seniň bendelerindir. Eger olary bagyşlasaň, taqiq, sen gudraty güýçlüsiň, hikmet eýetsiň diýdi.
Allah ine bugün doğurçullarının peyda veriyen günüdür. Olar üçün aşağından deryalar akyan cennetler vardır. Olar ol yerde ebedi kalırlar. Çünkü Allah olardan razı bolandır. Olar hem ondan Allah'dan razı bolandırlar. Ine bu ulu üstünlüktür dedi. Asmanlardaki, yerdeki ve onların içindeki ehli dadın mülkü, hükümrevanlığı Allah'ınkidir. Onun Allah'ın ehli dadı gücü yetyendir.